Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Musulman doganymyz ayak gaply namaz okumak bolýarmy diýip sorapdyr. Eger zerurluk bolsa ayak gaply namaz kılmaga ruhsat berilýär. Mysal üçin namazlyk hali ýok ýerde namaz okumaly bolsaň ýa-da esgerdir, ädik geýip çykarmak kyn bolýar, nowatdadyr, ýa-da açyk meýdanda namaz kılmaly bolsaň, garda ýağmurda bolsaň ýa-da gurulşykda işleýänler şuňa meňzeş zerurluk bolsa ayak gaply namaz okumaga ruhsat berilýär. Ýöne şerti bardyr, ol hem ayak gaply namaz okajak bolsaň ayak gapda hapa nejasat bolmaly däldir. Bunyň delili Buhari Muslim'de gelen hadiste sahaba diýär: "Sa'altu Enes ibn Malik, akana en-nebiy sallallahu aleyhi ve sellem yusalli fina aleyhi?" Qala na'am. Başga sahaba diýär: Enes bin Malik'den soradym diýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayak gaply namaz okardymy diýip soradym diýär. Enes bin Malik "Howwa" diýip jogap berýär. Ebu Davud'da gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Khaliful yahud sallu fi khifafikum ve ni'alikum." Yahudilaryň tersine edin, ayak gaply namaz okan diýär. Ýagny yahudiler ayak gaply ibadet etmeýän ekenler, siz olaryň tersine edin, siz ayak gaply namaz okan diýär. Ebu Davud'da gelen hadiste diýilýär: "Salla bina Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve huve labisun na'ley." Qal: فخلعهما فخلع الناس نعالهم ثم لما سلم رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا يا رسول الله رأيناك خلعتنا عليك فخلعنا نعالنا فقال إن جبريل عليه السلام آتاني فأخبرني أن فيهما أذى فخلعتهما فإذا جاء أحدكم المسجد فلينظر فإن رأى في نعليه أذى أو قدرا فليمسحهما fatahuruhuma turab. Sahaba diýär, Peygamberimiz bize ayak gaply wagty namaz kıldyrdy. Soňra namazda wagty ayak gaplaryny çykardy. Peygamberimiziň ayak gaplaryny çykaranyny gören sahabalar hem ayak gaplaryny çykardylar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem salam berip namaz okap bolandan soňra sahabalar: "Ya Resulallah, senin namazda ayak gaplaryny çykaranyny görüp bizem çykardyk" diýerler. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olara: "Cebrail gelli ve ayak gapymda nejasat bardygyny maňa habar berdi we menem şonuň üçin ayak gaplarymy çykardym" diýär. Şonuň üçin eger sizden biri mescide gelenne ilki ayak gaplaryny seretsin, eger ayak gabyna hapa nejasat görse onu yere sürtsin, toprağa sürtsin. Çünki onun temizleyicisi toprakdyr diýär. Peygamberimiziň wagtynda mescitlerde hali ýokdy. Şol sebäpli Peygamberimiz we sahabalar toprağın üstünde ayak gaply namaz okapdyrlar. Soňradan mescitlere halylar ýazylyp başlanýar. Netijede eger hali namazlyk ýok bolsa, garly, ýağmurly, çöl sahra, açyk meýdan ýaly ýerlerde zerurluk bolsa we ayak gapda nejasat, hapa bolmazlyk şerti bilen ayak gaply namaz okumaga ruhsat berilýär. Elhamdülillahi Rabbil alemin.